Essalawmaleýkim Arman biz ýene-de Lebap topragyna Çärjewde toýda Jelil band bilen rabotaýym at duşy barýa. Essalawmaleýkim Armanda biz Lebapda. Irden düşdük samolýotdan. Salawmaleýkim Arman. Gowymy ýagdaýlar? Ýagşymy? Erkin. Oo! Burak. Burak, näl ýagşy? Ýagşy, näl ýagşy? Rabotaýym. Krasavçik, a? Oo! Salam aleyküm, gowmy dost? Näde? Otelde dynç aldyk-da. Aha. Surata düşüp bolýar. Başga näme etip bolýar? Oý, gül ýaly, otun içinde-de da. Rabotaýym, rебята. Ine Lebapda at duşy toý sowuldy. Ha. Ine bagşyň, ine ýagşyň, ine-de. Ýagşym, näli ýagşym? Eee! Meksikada şu wagtlar ha şol aýdym. Prosto nerealnyý. Lýuboý toýda şol aýdym bardy ýa-da. Şo Mek. Ýagşy ýaňky ýerine bar, gaty görmedim dämi o seniň aslynda bar seni gaty gördükjek bolup ýazdym o şony ony. Ýagşy näl ýagşymy? Ýagyşly duranam ýagşymy, ýagşy näl ýagşymy diýýär. Bilýäňmi näme many bar? Ýok. Ýolda diýýär, ýagşy dur diýýär, ýagşyň aşagynda ezildi Hawa, diýýär. hawa, hawa. Düşünýäňmi? Bular sen alman geçip Bizem Hä. geçip. Hä, klibine geldiňde şondan ha. Hawa. E baran wagt sowukdy diýýär şu wagt. A ýaşda goýjak diýdim. Ýa, gaty ýöredi. Meksikan halk aýdyna öwrülipdir ol. Meksikada iň moda aýdymlaryň biri. Daway, lýuboý goýan wideom milliona ýetip dur-da. Rabotaýym. Hemmäňize salam mähribanlarym. Ynha bu gün biz maşgala dynç alşyna Awaza barýas. Nesip bolsa sag-amanja baraly, sag-amanja çagajyklarymyz bilen dynç alaly. Hana-da Batyr. Aldyňmy? Näme gerekdi şo? Häzir şo samolýoda münüp gidelimi oglum? Nirä barýas? Awazady. Hany döwdüňmi eýýäm? Bir sekunt bolanoga alanyňa. Gel, getir bejereýin. Salam dostlar, hemmäňiziň agşamyňyz haýyrly bolsun. Klasdaş diýip biziň bir meşhur aýdymçymyz ine Hemra janyň bir aýdymyna Rahman Döwletowyň sözlerine gowy aýdym boldy. Onam gysga göwrümli film etdik. Hemra bilen Jerenem o taýda esasy glawny rol, ondan beterem ine Aýgüljan. Onda Hemra haçan goýaly, haçan neme kinora taýyn. Nesip bolsa indi ýakynda ertir ýa birigün Goýberelimi? Goýbermeli enşalla. Diňleýjileňe näme aýdasyň geler şu kinoň şu eseriň üsti bilen? Özüňem çykyş etdiň, özüňem oýnadyň dost. Aý näme hemme kişiň kiçiligi näme kyla kiçiligini ýatladýada şu hakykatdanam bir göreňde bir klasdaşlaň zatlaň göz öňüňe gelýär. Elbetde. Saňada sag bol. Ýöne käbir ýerlerde görkezmek duýgularyňa täsir etmegi mümkin, öňünden ötünç soraýan. Jeren, senem gowy diňleýjileň bar, aýt, näme aýdasyň gelýär? Men näme aýdaýyn? Men edil başdan aýaga göremok dogrusy, ýöne bir zat bildim, nähili söýgi bolanda-da, şu taýda nämäni görkezýäs, hiç haçan birek-birek ýatdan çykmandyr, wepalylyk. Şonuň üçin birek-birege hökman wepaly bolmagy. Şony gowy ündäpdir-de, belle belledipdir. Wot tak. Sag bol hawa. Janyňyz sag bolsun hawa, ömrüňiz uzak bolsun. Ine mähriban tomaşaçylar Hemrajanyň muşdaklary, Jereniň muşdaklary, umuman beýleki halypa artistlerimiz bar, Ýagmyram bar, Maýa-da bar, o taýda Göwherem bar, gyzjagazam bar, Kakajanam bar, Hemraň öz şägirdi ýaşlygynda oýnaýan. Umuman bir topar adamlar gatnaşan, meň operatorlarymam bar, öz toparymam bar. Hemmesine sag bolsun aýdýan. Hemra saňada üstünlik arzuw edýän dost şu eser bilen seň diňleýjileriň senden bir hasam bir hoşal bolmagyny arzuw edýän. Onda bagşyň rugsat berdi şu gün erte goýýas. Hojadurdy, gepleşigiň soňunda agam bir ýaşlara bir bara bir özüň ýüregiňde beslänje aýdymyňy aýdyp ber agam. Ýaşlara. Wah doganjygym Mehmetjan. Ýaşlygyň nädip geçdi? Meň kalbymda ýaşlygym söýgi bilen geçdi. Meň üstüm ölüşikdi gyzlardan ýaňa. Meni görjek bolup çakyşyp ýörerdiler köçede. Menem goçlaşyň ogum, menem bir ýaşaýyn diýerdim olara. Eý, görmegi dogrusyň kyn eken, görmegi dogrusyň. Tomaşaçylara. Maňa gaty ýaşamak kyn boldy Mämme. Men men menä gämi. Mämim bar gämim bar ýandyr men. Sag bol dogan. Indi bir aýdymjyk aýdyp ber-de gepleşigiň soňunda. Soň dowam edibereris-aý bu zatlary. Aglama Maňa aý gerek däl. Maňa gün gerek däl. Maňa diňe sen gerek. Eý, dur agam. Aýy güni bir gyza çalşyp barýaň-eý, näme beýle owadan, näme ol? Göni öldürdüň meni. Meni hany gymyldap ýörün, hany aýdym aýdýan. Maňa aý gerek däl, maňa gün gerek däl. Halas et meni. Özüňden goşýaň öýdýän, özüň ýazdyň. Maňa dünýe Özüň. Aý sen ol. Aýdyber, aýdyber. Gowy aýdýaň, gowy aýdýaň. Gowy aýdýaň agam, gowy aýdýaň. Sesiň böläýdim men. Sen gaty günä iş etdiň. Eýlemi? Aňyrda jogap berme bolsun. Gaýrat çydam geçer. Siz gürlemäň. Hä? Aýmy? Hawa. Aha! Geldiňizmi? Sähet alandyňyz-ow, ha? Geliberiň, geliberiň, geliberiň. Geliberiň. Hany alan sähediňizi diňläýin men, hany geliň. Boldy. Ýok, Gülşat beýtmesene. Geldiňizmi? Geldik. Ha, geliň, geliň, geliň. Geliň, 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 geliň. Geliň bakalım, geliň hadi. Laçynjan bir mesele bilen geldim. Men çaý alaýyn. Ýo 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 çaý alma. Dur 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 ýör. Şu soň, ogşan, ogşan soň çaý alan. Daway ýör. Ondan soň. Çaýdan başlaýyn. Men çaý alaýyn. Çaý gerek däl. Çaý gerek däl. Çaýdan doýup geldim. Çaý gerek. Çaý gerek. Sen biziň gyzymyzy bara çalyşyp berseň çaý gerek. Hawa. Çaý gerek. Aýt-da sen, aýt. Men näme diýeýin? Näme? Ol sen aglap bolanyny men aýdaýyn. Ýok. Men begensemem aglaýan, gynansam aýt. Laçynjan, ine biz toý etjek bolýas. Ejemjan ogluny öýerjek bolýar. Olam gyzyl bolan ýerimiz ine bu gyzylymyza biziň öňki gyzyl däl-de döwrebap gyzyl getir diýdi. Hawa, biz TikTokda gördük görseň, amatlyja çalşyp berýän ekeni. Hawa, hijiräge gelip bagyşlarsyň. Bagyşlar. Gör, boldy gyzylymyz seret. Waý, gelneje, Orsuň gyzyllar gadymy gowy gyzylyňyz bar. Hawa, bu gyzyllar. Soňky gadymy.